Hal Peygamberim diýerinden turya elinden tutup ya Ömer sal kılcın kıyınına diýip diýär. Indi şu ayda Peygamberim de zulm edip oturuyor. Nähil zulm ediyor? Algısı baran bolsa entek wagty bolmady. Wagty bolandan soň Peygamberim de wagtyň ol bergini berdiýmeli. Ondan bermede bir küçük wagt bermeli. Ondan bermede bir adamyr sen emene der, söwüşür ýaşyma meni resmada talep eder. Emma entek wagt dol bolmasa bile gelip zulm etdi Peygamberim de. Peygamber aleyhisselam şonunu da geçirimli boldy diye, halimlik bilen, selimlik bilen, güler yüz bilen bağışla da onum diýdi. Wagtym golaýlapdyr, habaram tutmandyr. Ötünç sonra ýani, ötünç sonra diye. Diýip bilýär şonda halinde wagt bolmasa gel aýdaýmaly bolyn, el gallyrmaň näme diýip bilýär. Ya güýjem ýetmändir ona. Emma şonu etmeýe, şodulmeden adama ýagşylyk edýär, yamanlyga ýagşylyk edýär, de yumşak bolýar. Waýda ey Ömer diýär. Ya Ömer diýär, sen mına el gallardyňy, sen gitdenni diye Beytülmallyň diye oljadan mına näme berýändir wagty sen hem gitte ber diye. O diye rawiyle şunu bilen diýen gowunda degin diye aýtdy diye. Peygamber sallam şol ýaly ahlaklygy elden bermeýe. Inni ýan Hazrat Ömer radiyallahu anh ýanky Yahudi bilen gidip barýa. Den ýöremen ýerden tasanjyrak toglanjyrak Peygamber bolan söýgüsi bar anyň. Peygambere el gallardy diýip qaharly öňden tagan toglanıp barýan Hazrat Ömer radiyallahu anh izden Yahudi gygyrýar diýär. Ey Ömer ayak çekdi diýär. Sen meni tanadyňmy diýip aýtdy diýär. Ömer radiyallahu anh aýtdy diýär, "Käşe tanamasadım" diýdi. Sen Yahudilaryň Tewrat, İncil bilýän adamlaryň alimi, üstüne de baý adam, syýlygly adam diýip tanalýan. Näme sizin kutsy kitaplarynda, mukaddes kitaplarynda alim adam, öwliýa adam ya da peygamber adam syýlanylmaly, hormat etmeli bir ýazgy ýokmy diýär. Peygamber aleyhisselam geldiğinde sen ne yok men yok ilgallyk koýýordun diýedeklik edip. Sen alim adam diýdi. Sonra ya Ömer howlugma diýdi. Sen howlugma men niýe bu zady ýöne etmedim diýe. Men niýe her bir diýe adamlar diýe peygamber o zady öýdür o falanlar diýe ýaman napýarsalar hiç birini dinlemen. Özün peygamberleriň sıfatı şuna barmy ýokmy diýip diýe bizim kitabymda peygamberlerde 3 tane sıfat bolmaly. Şol sıfatlaryň hemme şu peygamberde barmy şol sıfatlar bar bolsa onda şu hakykatdan hem peygamber men şuna iman getireýin diýip şu işi etmeli boldum diye. Peygamberiň sahiyligine gözüm ýetdi diye. Bilmedeniň günahyny gözüm ýetdi diye, günahyny geçýänligini gözüm ýetdi. Yamanlyk etmeli boldum, ýagşylygyny garaşar ýaly diye. Şu geçirimligini hatam gözüm ýetir ýaly yamanlyk etmeli boldum. Sen daşda wurugny teremjam bir anamga da girdim, ýagşylyk etdim, yamanlygyny etdim diye. Meni gözüm ýetirdim diye Muhammed aleyhisselam'da hakyky, ol Muhammedul Emin diye hakykada peygamberiň sıfaty bar eken, ol geçirimli adam doğrudan peygamber bolmadan beýle geçirimli bolup bolmaýady. Hemme alan beren karzyman geçýänlikde häzirki bar mal dünýäniň din islam üçin bagş edýänliği aýtdy. Şeýle ýygyna dönüp peygamber aleyhisselam'yň ýanyna gelip musulman bolýar cemaat. We sahabalaryň içinde alim ulama sahabalaryň biri bolup ýetişýär. Bu rivayetden näme misal almaly? Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine boyun bolmak hemmemize wajib. Allah Teala ati'ullah ve ati'ur Rasul. Allah'a boyun bolun ve onun Resulüne boyun bolun diýdi. Eger Allah'a boyun bolsak, eger Resulüne boyun bolsak, onda biz olaryň halayan zadyny, Allah Teala'nın onun Resulüniň halayan zadyny etmeli ve halamayan zatlaryna da daşda durmaly. Ana şeýsek we takwa bolup bilýär. O birinci musulman dediğin da onun geçirimliliğidir ey cemaat. Şimdi bir adam geçirimli olması için qahar gadap diýilýän zady, ulumsuluk diýilýän zady ýutmasy gerek ey cemaat. Bir adam qaharyny ýutup başarmasa, ol adam hiç sen geçirimli bolup başarmaýar. Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir näçe hadislerini size getireyim inşallah. İbn Mes'ud radıyallahu anh Peygamberimizden qahar gadap barlygyny hadislerini şeýle rivayet edýär. Bir gün Peygamberimiz soradı diýär sahabalaryndan: "Ma ta'udduna as-sur'ata fiikum?" diýdi. Sizin araňyzda kimi pelwan, batyr, dogumly edermen diýip aslanlar ýanyňyz diýär. Siz kim nähili adamyny pelwan diýip tanaýanyňyz diýär.
Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sahabalar cevap berýärler. Ellezî la tusri'uhu rical diye. Erkeklerin yeňmäni güýjünün yetmeýän adamsyna, dogumly bolan, güýçlü bolan adama edermen batyn adam diýip tanaýarsylar. Peygamberimiz aýtdy diýär, la diýdi, ýok diýdi. Walakinnahu allezî yemliku nefsehu 'inda'l gadab. Yani yok diýdi, hakyky perwan gaharlanan wagtynda nefsine eýe çykyp, nefsini yeňip, gaharny ýudup bilýän adam perwan adamdyr diýdi Peygamberimiz. Muňa mysal Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın sünnetlerini, durmuşunu, doğruluğuna amal etmeyene başlanan Hazreti Ali kerramallahu vecih bir gün cihatta vatan sevişinle bir kafir adamla bağırtılaştı diye, kafir adamını aşağına aldı diye, böyle kellerin canını alayma, Müslüman molliye, Müslümançılık kabul etmeye, Allah'a iman getir diye, Peygamber'e iman getir diye getirmeye, inni damağını çalaymalı, şu kellerini alaymalı vakit gelenine, sen onu öldürmeden o seni öldürecek. Düşman, vatan sevişi gidip dur. Sonra Hazreti Ali kerramallahu vecih canını alacak olup durun vaktinde, yankı kafir, aşağı nakiyatan kafir, Hazreti Ali kerramallahu vecih Allah'ın yüzünü anlatın, yüzünü tükürüp koyuyor diye. Daşınlığı tomuş edip oturan adamların fikirine geldi diye. Ön kafir deyip öldürecek olup durdu Hazreti Ali'ni, inni yüzüne tükürüp paramparçam eder, bölük bir şey eder onu Allah diye. Çekiniyediler diye. Emma Hazreti Ali kerramallahu vecih radıyallahu anh hiç de adam etmez diye. Tuzurdu üstü başını takıp öter etti diye. Koyuverdi diye. Afuduluk cengu soruya, afuduluk kolunu soruyalar. Ya Ali, sen ol adamini bağırtlak aşağın alanda yüzüne tüykürdü. Sen onu kafir diye öldürecek olup durdun. Yüzüne tüykürdü, beter öldürmeler mi diye. Bulanın böyle bir şey eder o, katıka hariyelenler o, yüzüne tüykürdü o, kafirin tüykülüğü necazettir o diye fikirlendik. Emma sen hiç saadet etmedin, onu koyuverdin diye. Onunla Hazreti Ali kerramallahu vecih aytdı diye, ey doğun diye. Ne dedi ki öldürecek olup durkan, Allah rızası için şu kafir adam, Allah'ın yigirinin adamı deyip öldürecek olup durdum diye. Emma yüzüme tüykürünü şahsı öl qaharım belli diye. İnsani qaharım belli, öl şahsı qaharım için kafire bile elğanlarıma nivayet diye. Ana pehlivan. Allah rızası için her bir zade ediye. Öl şahsı qahar için kafire bile elğanlarıma ya Hazreti Ali kerramallahu vecih radıyallahu anh. Hazreti Abu Hurayra radıyallahu anh rivayet ediyor bu hadisi, şöyle bir hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Leyse'ş-şedidu bis-sur'ati, inneme'ş-şedidu'llezî yemliku nefsehu 'inda'l gadab. Güçlü adam görüşte karşıdasını yenen adam değerler. Hakiki güçlü adam qaharlanan vaqti qaharını yudub bilýän adamdır diýdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi aytmaklyk bilen näme düşündirjek bolýar? Her bir adam qahar yutmaklykda Allah rızasyny gözlemeli. Allah tebaraka ve taala insanyň özüne nefsi bilen bir zady berdi, qahar bilen bir zady berdi. Şol zatlary yeňip sinagdan dogry geçmeklik üçin şol zatlary berdi. Allah tebaraka ve taala'nın bu sinagyndan geçecek bolmaly ve her giz qaharın geläýede özüňden özge bir ýerine ya söwüp ya el galdyrıp göwüne degäýmeli däl. Ebu Vail diýilen adam bir adam bilen Urwanyň öýüne baranna Ebu Vail diýilen adam ýanyna Urwa bir zat diýe. Bir zaty gapdanlakyň qaharyny getirýär. Şonda Urwa diýilen hedretleri şol wada täre talmana gidiyor. Kaptanlar adam bir zaty qaharny getirýär. Bu da dünýäden qahar geldi, bir ağzından bir söz çykmaka, hemen şu taýyn taşlaýar gidiýär, täre salyp gelýär. Wagtda men qaqam bir atamdan eşitipdir, atamam qaqasından olum diye Peygamberimizden eşitipdir diýip bir hadis aýtdy diye. Indi qahar gelen wagt gidip täre salypdy. Peygamber aleyhisselam aýtdy diye. Urwa ibn Muhammed Es-Sa'di diýilen adam rivayet ediyor bu hadisi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah
innel gadabe mineşşeytani ve inneşşeytane hulika minen nâri ve innemâ tutfe'un nâru bil mâ'i diye. فَاِذَا غَضِبَ أَحَدُكُمْ فَلْيَتَوَضَّ. Sadaka Resulullah. Hadisin manası şeyle, kahar şeytanındır. Şeytan oğuttan yaradılandır diye. Oğut hem suulen söndürülendir. Eğer şeyle olsa sizden birinizin kaharınız gelse, kaharlansanız, gidin deyin, teret alın diye baktı diye. Peygamber aleyhissalatu vesselam bu hadisini hem şuna diye, adam kahar gelen vakti kul hakkına raayet edeymesin, kul hakkına gireymesin, falan edeyin o diyeysin. Ya da anim elin alırığa da düşünce aymelerini elin alırıp bir Müslümanın doğumuna degdin, Allah'ını kıyınırırdın, şeytanı degenlerdin. Peygamber aleyhisselam ne diyor hadis-i şerifinden? İrhamu turhamu vagfiru yufar lekum. Rehim edin, rehim edilersiniz. Geçirin, geçirilersiniz. Yani sen rehimli ol, kıyamet mahşer günü Allah da sana rehimli olur. Sen geçirimli ol, kıyamet mahşer günü Allah da sana geçirimli olur. Eğer bir adam sana yamanlık etse, senin kaharını getirse, şol vaada kelleni gelmeli bakmamı, şeytan onu vasvasa verdi, sana yamanlık ettirecek. Şimdi sana vasvasa verip seni ondan ağır alıracak. İkinizi çatıştıracak, kıraveti gülecek. Allah da bularım ben ikisine de akıl verdim ama bigrem aklını ulolmadı nefsinin hayırına gitti deyip Allah kıynanacak. Şol vaat kelleni getirevede, ay bula nefsine uyya, ey Allah'ım bunu ağlayan şeytanın şerrinden sana tığın yani sen şonun vasvasasından saklansan, kıyamet mahşerunu gel yere, sen şolugunu görünü gelmeli. Şol vaatta Allah Celle Celaluhu, ey benden, ben senin falan günahlen geçtim. Çünkü sen şeytan aleyhillâne, senin ve benim düşmanım, seni Allah dostuna, bir dostuna sana yamanlık ettirenle, sen aklını ulonun, geçirimli olun. Sonun günahını geçip, beni beğenlerdin, şeytanı beğenlerdin, men seni beğenler yani diye. Ana, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, irhamu turhamu vagfiru yughfar lekum, rehim edin, rehim edilersiniz, geçirilersiniz diyilen hadisinden mana şu. Her bir zattan ama kıyamet mahşer gününe Allah-u Teala'nın yalqav göz önünde olmalı. Şunun için sol hadisi hem ise ödünüde yağ tutulmalı diyeceğim abi. Seni yağışılığını et, derya at, balık biler. Eğer balık bilmese, halık biler. Halık her bir dadı görgücüdür. O semi'a ve basirdir inşallah. Celle Celaluhu. Yine de o Ebu Zer el-Gıfari diyen sahaba rivayet ediyor. O hadis-i şerifinde şeyle diye. İza غضب أحدكم وهو قائم فليجلس فإن ذهب عنه الغضب وإلا فليضطجع diye. Yani bir yerinin dik duran vaktinde kaharına gelse diye otursun diye. Kahar gitse ne koy, kahar gitmese yatsın diye. Ne için Peygamberimiz diye? Çünkü adam oturan vaktinde bir yamanlık etmeyene, dik duran vaktinde bir ervetlik etmeyene, el salgamana kolay da otursun diye. Kahar gelen vakti otursun diye yani şu el kaldırıp bir uruş turup bir zat edeymesin karşıdasında kahar gelen adam ne deyip otursun diye. Yok onu da kahar yatmadı mı diye, kahar yatsa ne kovu diye, kahar yatmadı mı? Otu yukarı adam bir ervetlik etmeyene bir zat alip falayimana ya uraymana layıksa onu suyunsun diye. Yani bir yamanlık etmesin diye fikirde diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.